Aşyň bilen göňüni doýmaz mihmanyň. Ballek süýjäp duran diliň bolmasa, iş bitirmez boş söz bilen goklanyň. Gül bitirip duran eliň bolmasa, aýala baglydyr törüň geljegiň. Erkek gazansa da iyjek geýjegiň. Tozan ýaly tozap gider ojagyň. Erkekden merdirek ayal bolmasa, yüzüňe yapylsa açyk kapylar, bir kapy däl, ähli ýoluň yapylar. Galan zadyň bir çäresi tapylar, baky aýrataljak ölüm bolmasa. Hakykat bar ýerde anam açmaýar, adam ýöne ýerden ara açmaýar. Anan tanışyňa da sözüň geçmeýär. Elinde 5 manat puluň bolmasa,